Ýene bir sorag bolupdyr, kepder saklamaklyk hakynda. Dykgat musulman doganlarym. Kepder saklamaklyk, eger sen kepder saklamaklygyň namazyňa muzahym bolmaýan bolsa, namaz jamatyňa muzahym bolmaýan bolsa. Salam aleyküm hafizim. Hoş gelipdir. Bırak gödeşä men bir sorag jogap bereýin. Hem saýlary uçuryp, oň bamyna bir zadyna münüp, o tezekläp bir zat muzahym bolmaýan bolsa, bilmeýän bara hem başga bir adamdan kepderi bilmän gidip çekip getirip-de bara ogurlap getirmeýän bolsa, azja öz kafasynda saklap dursuň, saklaýarsyň, ekleýärsiň, käwagtda wagty tefriň şo bilen geçýär. Goşa dursun iýseň iýäýärsiň, satsaň sataýarsyň. Şu suratynda bolsa musulman dogan kepder saklamagyň müşkili ýok. Ýok, mundan uçurjak bolsaň, bilmän ony muny kepdeni çekdirip ogurlap getirjek bolsaň, şoňa meňzeş bir mallak atýar, ýene bir atyp bar, oňa muňa bar suratynda musabyk goýup-da bar duşmançylyk döretjek bolsaň, şo suratynda onuň munuň bamyna münüp-de bar ahym, onuň munuň namysyny gözläp ýene bir zat edip bar ahym, şo suratynda gözüň düşjek bolsa musulman doganlarym, bu zatlar asyl dogry däl, ol hamyr günäkär çekýär.